Yurdumyzda owy hujurlygy alyman gazananlary esasyny alyp barmak, ýerden hemde suwdany rejeli pedalanmak babatyna uly tagallar edilýär. Daýhan hujurlyklaryna kerençleri, mülkdarlary döwlet tarapyndan bu urda zerur ýeňillikler döredilýär. Yurdumyzyň hususiýetçi daýhanlaramy owy hujurlyk ekinleriniň dürli görnüşlerini ösdürip ýetişdirmek arkaly owy hujurlygynyň ösüşine munasyp goşant goşýarlar. Günnöwre ähmi hujurlyk jemgyýetimi Ahil welaýatynyň Saragat etrabynyň çäginen bölünip berilen ýeri özleşdirip, altyn güýdüňe bereketli günlerini, kösükli däňlerle degişli bolan soýanyň bol hasyryny ýygnamaga geçdi. Şu ýylyň ýazyna Günnöwre ähmi hujurlyk jemgyýeti 350 hektar meýdana soýa ekip, agresiniki kadalary dogry berje etmek arkaly oňyň netijelere kazanmagy başardy. Şunları döwletimiziň gollawyny tejesinde satyn alynan döwür we bugdaý urjy kombaýnyň kömegi arkaly ýetişdirilen soýa hasily ýygnalyp başlandy. Soýa ören pedaly azyklyk ekin bolmaklany oňa dänesinde görnüş aýratynyna görä 30-dan 50 götürmeçenli biolog 17-27 götürme hemde 20 götürme barabar uglabot saklanýar. Soýanyň sarunundan köpdürli konzitry süýji önümleri taýýarlanýar. Soýa ösümlik ýagyny öňürýän senagatda giňden pedalanýar. Oň ýagynyň diňe bir azyklyk ähmiýeti bolmany, esem ola sabyny hemde boýa taýýarlanýan senagatda da ulanylýar. Ösümlik ýagyny taýýarlamakda ulanylýan ekinleň arasynda soýa dünýäde öňde barjy ornlarda durýar. Bir tonna soýadan 190 kg çenli ýag hemde 780 kg çenli sarun almak bolýar. Suwurumly krançykly iýmet maddalaryna baý bolan guruply toprakly ýerlerde soýanyň ýokary hasylly görnüşinden her hektardan 25-30 sent raşany däň alyp bolýar. Günnöwre ähmi hujurlyk jemgyýeti şöýleňe ýazgy mewsumynda soýanyň ýokary hasyl berýän tohumlaryny ekip, bol hasyly ýetişdirmek başardy. Güýüz hemde ýaz mewsumyny sürümden öňe suw tutmak, haşal otlara garşy görüş çäreleri, dökün bermek, sürüm geçirmek, ýeri tekillemek, ýuwuş hemde tagat suwlaryny tutmak, giriş çekmek işler geçirilip, aprel aýyna ekiş amala aşyrly. Hususiýetçi daýhanlary hatar arasy 70 sm barabar bolan ekici tehnikalar arkaly ekin meýdanynyň her hektaryna 100 kg barabar tohum ekdiler. Ekişiň ýydy süre gögürs suw tutulup, maý aýyna dökün meni iýmetlendirmek işler geçirildi. Ýazyň ahyrynda hemde tomus aýlaryna hatarary bejergi işlerini ösüşdigini tutmak bilen iýdigderli utgaşdyryp, güýüzde hasyl taýýar edildi. Soýanyň aralyk ekin hökmüni ekilip tejribe geçirmek netijesinde topragyň guruplyk derejesine ýokulanýan iýmet maddalary bilen baýlaşmagy oňyn täsir edýär. Günnöwre ähmi hujurlyk jemgyýeti ösdürip ýetişdirýän soýa hasylyny ýurdumyzyň owy hujurlygynyň guşçuluk pudu üçin zerur bolan iýimleri taýýarlamakda peýdalanmagy maksadyny Hujurlyk jemgyýetiniň innowasion tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan kerhanasy soýa ýagyny hemde uny öňürmäge mümkinçilik berýär. Ýygnalan hasyly däne saklanýan elevatora düşürilýär. Ýüreti enjamyň kömegi bilen buga tutmak arkaly gowurlandan soň däneler sykylyp düzümindäki ýag alınýar. Ondan galany kunjara bolsa, iými önümçiligini peýdalanýar. Soýa ýagy hemde kunjarasy maly iýmini taýýarlamakda giňden peýdalanýar. Soýa ýagyny hemde kunjarasynyň düzümindäki ýokumly maddalar et hemde ýumurtga uğurly tovuklaryň jüýjelerini şart ösüp ýetişmegine hemde gerekli agramyna şart almagyna kömek edýär. Hujurlyk jemgyýetiniň agbyr işgärleri hususiýetçi daýhanlary gollamak uğruna edýän taýsy tagalar üçin hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamyň adyna tüýs sürekden alkyşlaryny beýan edýärler.